Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Her bir milletde insanlaryň kalbyna ornayan sesler bolýar. Şo sesler biziň aramyzdan baky gidenden soň şo sesler ýerini dolmak üçin täze sesler dörýär. Bugunky gün biziň studiýamyzda Ataway Halypanyň ýoluny dowam etdirmek ödüni maksat edilen Pirgelli Baýliýew we sazanlary Babamurat Hudaýberdiýew. Hany görelim, Ataway Halypanyň biziň aňymyzda täzeden dikeldip biljekmi? Pirgellijan, hoş gördük. Salamu alaykum. Hoş gördük Babamurat. Sagaman geldiňizmi? Aryp ýadak geleňiz ok dälmi? Zanyňyz sag, keýpiňiz köp, hoşoluk işleri hemme bar, gülýäli. Öňler aýdymçy bolmak üçin ustatdan tälim almak gerekdi. Şunkun telefon, internet köplaryň ýerini tutdy. Sen pikiriň nähil şo barada? Ustatdan tälim almak gerekmi ýa telefonyň üstünden ustat bolup çykyp bilersiňmi meselen? Ustatdan tälim almak hökman gerek. Hökman gerek. Ustatdan tälim almasaň näme düşünýär? Bu gülüň ýöne roza bäguli. Bäguli diňe gül jagasy. Sen diňe şoň gül jagasyny öwrene bilýän, görýän. Senin köküni öwrene bilýän o. Onu iýmini köküni öwrenmek gerek. Pazarlap açylyp bilen ok, dogry dälmi? Ustat meselen şu günlerde ustatlar bolmanan bu urtupar basylar çykýar. Aýdymçylar çykýar. İnternetden öwrenýärler. Soňky döwürde iskuswyny intelekt we açykýa bu zatlardan öwrenýärler. Ýöne iň soňunda teň diýjek bolýanyň ustat bolmasa türkmen aýtmyşsaň tanap çüýrük, dogrymy? O şeýlerak bolýar şol. Indi muňa şunýarak soragymyzyň üstüne sorag gelýär-de. Sen meselen ustat halypalardan tälim aldyňmy? Ýuňa Atawaýyň uğry. Atawaýyň ýoluny ýöredýän. Ataway bilen görüşüp buň bilen şagirtlik bolmak sana nesip etdimi ýa etmedimi? Ýok, nesip etmedi. Ataway bilen görüşdüm. Ýöne şagirt bolmak nesip etmedi. Ýöne arzuňyz bar. Sizi Atawaýyň ýoluny getiren zat näme? Atawaýyň ýoluny getiren zat kiçilikden bir üýt göçüp ses eşitdim kiçiläkde ama çağa olan şu magnitofonlar var ya radyoda. O kaset. Kasetli magnitofonlar var, onu radyoda koyuyorlardı. Onun şu taýda bir moşny saba bilen Atawaýyň aýdymlar var. Olam ýaryk gelýär, bizim şolar ýaly 4 radyomyz var. Şoň öňüne geçip onun şeydip howus, 4 ýaşda da. 4 ýaşda tam. 4-5 ýaşda şeydip eýýär, şoňa ünsür. Okuda gidemi. Tuwalan. Diýmek 4 ýaşdan bäri ýoşadan aýdyma howusyňyz boldy, şondan herekete geldi. Howus bar. Inni Atawaýa şagirt bolmadyk bolsaňyz, siziň meselem halypanyňyz barmy? Bar. Halypalaryňyň ady bilen tanışdyk. Halypam Amangelli Çerkezow. Jumamurat Galyjew. Şolardan öwrenýän, entegem gatnaýan o. Habarlaşmak, gatnaşýan, görüşýän paşty. 2 günden 3 günden gün aşadan görüşüp şolardan näme diýse dinläp oturýan. Pata aldyňyzmy? Ýok, entek alam. Beren oklar? Ýok, entek alam. Sebäbi näme kan? Sebäbi yetişmediňizmi kaňyz ýa eliňiz açan zotmy? Ol el açmakdan adaylar ol adamlar el açmak däl. Yetişýänler mowjud. Jumamurat Halypa kan Atawaýyň ýerine düşdümi kadýan. Şo kiçilikden köplarna miras aldymy kadýan, patasyna maldymy kadýan. Indi şunkun Atawaýyň ýolundan hereket etjek bolsaňyz, elbetde birinji bilen siziň pata almak üçin gol ýapajaňyz Jumamurat Halypa bolup. Jumamurat bolýar. Inni siz tuvalyma seredýän Ataway Halypaň ýaşyny gorkulyp dursuňyz. Eýlede beýlede sizden soraýarlarmy Atawaýyň oglumy, jigisimi, ýa-ni nämesi, garnaşyklamy? Her haçanam soralýar. Magazyna gireýin. Nire tapaw ýok. Haýdyra baraýyn, şonu soraýarlar. Ýa menden soraýarlar. Ýok, tam ýanymda ýollaşdan bolsa bulardan soraýarlar. Senden soramany soralardy. Atawaýyň nämesi bu oglan? Oglumy zadym diýip. Oglumy diýip soraýarlar. Men özümden soraýarlar, ýok. Oglu däl. Garnaşyk? Ýok, garnaşlygam ýok. Garnaşlygam ýok. Ýöne fanat bolup şoň
yürüyüşine mi aljak bolup, şoň hereketine mi aljak bolup, şoň sesine mi öwrenjek bolup. O göräýän ýaşy berýäňiz. Hawa, şoň göwnüm galkynyp gidýär-de şol adam görsem. Şumak adam. Ataway Pahir men gowtanaýan aslynda ýerde wurdum, menim edil fanadym, edil aýdym bolup nemedi we gitmedim bolyn. Aýdymlaryny gowurýardym. Özünem ýakyndan tanýardym, şeýle sünktü, ýumşak adam. Hawa. Özünün näçe ýaşkyçylary da ağam diýip ýerlenirdi. Şol ýadymda galypdyr, biz zaken kiçi ogullary ýaly bolyn, biz görsek ay ağam şeýle. Diňe ağam ağzynda, şoň üçin fiilen ýadam, hormatlan ýadam iýliçini, ýyzam goýup gitdi tuweleme, sizem tuweleme şoň ýyzymdan ýörak gidip barýaňyz. Gelecekde de işçeňizde üstünlük. Indi bir esasy gyzyklanýan zat ba, biziň şanly şowumyzy tomoşa edýän adamlaryň hemişe bir şeýle bir sorag bolýar. Sizin dörejligingizden bir bölek, bir parça oturan ýerimizde diňläp bilýäsmi? Haýsy aýdym aýdyp bilersiňiz şu an? Ataway galyp dil berdiip bir aýdym aýtdy. Gatwaýdym. Sadanlarymyzdan haýsy etsek, muzykanam goý berse, birje kuplet. Bir kuplet o. Bolýa. Bir hayalyň barny görüp durýanam dilime, göwsüm goşarny diýip ýenim dilime, göwsüm goşarny diýip ýenim dilime. Sağ ol ağam. Dillerine güller bitsin, ellerine de güller bitsin. Sağ ol, senin ellerine güller bitsin. Babam Muratcan, köp sağ ol. Şeýle bir sora gelýär, käwagt bagşylar üçin. Bagşyny bagşy edýän sazanny diýilýär, şoň bilen lalaşýanmy? Ýa-da sazandan goşandy we bagşyda talant bolmasa sazandan nämesin, haýsy? Hawa. Bagşyda talant bolmasa sazandan nämesin? Ýöne sazandan rol ulum ýa. Sazandan rol hukman, конечно, uli. Indi şu wagt sizin edin işlerinizden pirgeljan şeýle bir zatlar çykardyk. Köpçülüklüğün iksan sazanna bilen köpräk işleşýän ekeniň. Biri Baba Murat, ýanymyzda tuwalan, birem Goç Murat. Goç Murat. Şularyň ikisinden haýsy saňa güýçlü sazanna bolup gelýär? Sen pikirine göre. Ay ony hiç tadı görmeklik gerek. Goç Murat Uffat Goç Murat. Ana şu Goç Murat ýok bu kunun. Goç Murat'ın biraz aradarız o va. Şoň üçin o iyi iş çykdy o. Baba Murat sen näme zapasnoy variantmy? Yok, ondan derler hakikaten Goç Murat tuweleme. Goç Murat'ın güýçlülüğini senim kabul edýän şeýle. Sen Goç Murat'a şagirtmi ýa nähile? Men şagirt del ýöne ustady kabul edýän. Hawa türkmenne bir söz bar da akıl ýaşdy der basta diýipdir. O sizden ýaş Goç Murat. Gaty ýaş o. Ýaş oğlu. Ýaş oğlu. Zekin näýe? Zekin okuly tuweleme. Onun hukman ýatlak geçmeliler güýçlülüği. Goç Murat Uffat Goç Murat. Indi bir ýakyn dostuňyz barmy aslynda? Mesela gatnaşýan, sıralışýan, sır berişýän. Bar. Ýakyn dostuňyz barmy? Näçe sanyk bar? Ay biriniň adyny bilýän? Biriniň adyny aýdyp bilýän? Azat. Azat iň ýakyn dostuň şeýle. Birinji klasdan biledi. Kiçilikden bili. Şu adadyr, azada giýjän ýary da saat 2000 näme şu sömke dur. Azada şu wagt jan etsen, aladam çykdy diýsen gelebilermi? Gelermi kära diýän? Jaňa typ göräýli. Aýlak görbilermi? Aylar soňy. Gromka goýup bir aýlak bolýar. Ben olam almasa diýän piri. Baba Murat senin dostuňy taýynyna saňa da gelýän rotoro. Gromka goýmaly, ha? Gromka goýsaň gowda. Gromka goýarsyn. Bileller näme diýär, näme goýýar. Ýöne sesim baryň, serýozny da görmüň, hakykatdan problemam bar ýalyk. Bolýar. Oýun ýalyk etseňe gelmeýär. Bolýar. Hiç bu saat almadyga mahmal belki ýatanmasa, biňjalyga naýdýas bolýar. Alo. Salamu aleykum. Wa aleykum selam.
Ha, o Huda şükür gowmadat ýagşymy? Gül ýara. Sövmese bolýar. Ha, seväými o. Seret alat bir aladajagym çykdy da şu wagt. Şol, ha. Sroşna bir gelip bilýärmi? Bir karar. Bir karara. Näçe wagtdan geldiler? Näçe wagtdan gelip bilersiň adat? Dost hakyky dost eken. Aladan çykanda da gelip bilýär. Adatçan, salamu aleykum. Gowum ýaşym taplaňy, sagamanmy? Adatçan giýjäň ýaryn alada da berdik. Biz şanly şowdan jaňa edip otýarys. Dostumyz pir geldi şowda mihmançylykda şu wagt. Bir zemir dostum barlak görellidik golimlara sawol taňry ýalkasyn. Dertli gününe var algap etşek dost ekeniň dost sawol taňry ýalkasyn. Meýlis men adym işiň uğruna bolsun bir karara gelip kösünip görme dost. Boldy sagama. Sawol. Bol adatçan, sawol taňry ýalkasyn daway. Daway. Indi ýene bir zat bar. Köp soralýan zatlaryň biri. Şuada aýdymçy bolanda meselem sen ataway başyň ýolumdan aýdym. Ha. Diňe şoň ýolundan aýdýam ýa başga ýollardan aýdýam. Başga ýolum öwüz geldi tekede şu düýbi atawaň. Atawaň. Düýbi bolýar. Halipasy. Öwüz geldi tekede. O ýolunu aýdýanyň. Ne toyçuluk da gerek bolsa tançywanna aýdylýar. Limonçuk aýdýar. Limonçuk aýdýan o. Gerek ýerine aýtmaly bolýar. Şeyde bir zat bolýar, käwir toýlarda. Her hil ýagdaýlar bolýar, toyçulukda. Toyçuluk. Bu halk aýdym aýdyp otýarsyň. Gyzýan da bagy pesten ýokary galyp gidýär, märeke öňünde, şu görüp oturan adamlaryň ýaly märekeler öňünde otýur. Ýyryny daýowdan daýow, belentden belent aýdymlar zakar edip otýarlar. Arasynda gelip limonçuk aýtlat diýenler bolýar. Bolýar sakla tançawanny, aýt men tant etjek diýen bolýar. Men tant oýnasym, ýeközüm oýnajak. ýa halk aýdymam bolsa men tant oýnajak diýen. O bir tant aýdym aýtdy, birim halk aýdym aýtdy ýa-da onu. Ikisi. Kädi şoňda näle galyp. Aýanyň ikisini bir-biri bilen guruluşdurup oňuşduraýmasam näme diýip otaydy? Ýakadan tutýan ýokmy? Ay ýakadan tutman. Bir gyzykdyr bir istoriýa bar. Aýtsana. Toýdan sizin kädi istoriýalaryňyz bar. Onuň burun beherden bir owalarna bardy. Aha. Bu var. Oňa perhat bar diýipçi. Ay otýur solen. Aýdym otýur. Gül ýaly toý gowgadyk otýur bolan biri gelip garga diýip aýdym aýtdy ýa. Bah. Garga diýip. Garga diýip. Garga diýip aýdym mama ýatsynda. Ay şey diýip gelip ırsar ýa. Ýagdaý gowy. O bir gedek geldi, bor hara köşetdik, düşürdük goýun. Haçan aýtjak o diýip ýene gelýär. Aha. Menem oň ýüzüne seredýän, bu men näme etjegimizi bilemdi onu. Gara üstümize gelip dur o diýip dur. Näme deli. Ondan şu durnalar aýdymyny Qarğalar, can qarğalar şey dip aýdy o näme deli dagy. Başam çykmaly diýäm. Sen näli hereketde boldun? Ýuwaşyk bilen diýmedinmi? Muzykan polna goý berip, pırtsapdan düşüp arkalygyndan. Yo, on ýaly suwçular bar. On ýaly men gaçyp bilerdim o instrument diýende. Wow. Nur Erezov Pahir. Toylara köp barýady. O döwrüm döwür wagty. Her hile bağsarada da sataşylýan döwürler. Käwa şonu uzyn tansawalyny toýun soňuna berip, ýuwaşyk bilen pırtsapdan düşüp gitme häsiýeti bar da. Oýlyň başyndan her hile zat geçene bilýän. Ay şey etmesen şu yankı diýenim de. Ondan häzir mundan düşüp öýüge girersiň diýýärdi. O muzykant görgüller galýar. O muzykantlar galýar. Bularym gidip bilen o instrument o. Yer bolýa. Şeýle bir sora geldi. Her durly janrdan aýdýan diýen. Atawaýyň uğry haýsy janr bolup gidýär. Meselem şu wagt sen aýdýan, köp aýdýan uğrun halk aýdym rockmy? Rocklaryň bir näçe görnüş bolýar. Ay şu rock stil bolup gidýär kädiýän men öz pikirim. Bir rock stilmi ýa rockyň gapdalyna goşulýan söz? Jazz badyr gapdalyna badyr bilen. Jazza da girýär mi Atawaýyň aýdym? Halk aýdymy neme dilen näme gurulýan ýöne esas şol
rock stilde de köp aydım. Dık Şu da. O halk aydım diye ýasa atawaň aydymlaryny aslında halk aydym bolan, halkyň içinden duran aydymlar bar. Atawaň özüniň döredin aydymlarym kan ýöne bizim düşünjämize görä halk aydym bolup gitdi. Ýöne klassik ýene diýip janrlara bölemiz, rock'a girýär bolýar da. Şeyle o ay men bilecek adam. Inni bir şeylerek bir sora wa. Na halk aydym aýdyp dursun. Märekede sen seredi otyr. Birim gelýär limonçuk diýä, bir ýene bir zat diýä. Men sorasym gelýär, rap aýdy bilýän. Şu adam Türkmenistanda ýörgünni gidip otyr raplar. Rap aydyp bilýän. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking. İngilizce olmasa Türkmençe sanap berseňem bolýar eminemden. Men muny sanap bere bilmeýän ýöne özüm çaýdyp beräýin. Öz rapym. Ha. Dinlädi. Özüm gide ýöne şonu ýala. Bolly dinlädi. Bize sen halk aydymyň içinde rap aýdysyň gyzykly. Sen olmay ýokturma goýdum meni sen almany diýdim ona sen diwana men perwana mehri cemal Ağlasan ağlayan men sen mehrini göreýin men mehri cemal Sen olmay ýokturma goýdum meni sen almany diýdim ona sen diwana men perwana mehri cemal Ağlasan ağlayan men sen mehrini göreýin men mehri cemal Aklamalar gözlerim canım alýar sözlerim Süýýän diýen sözlerim canım alýar gözlerim Geljek bolsam gel seninmi yüregim küýýär seni mehri cemal oh gel lelem gel lelem Ay sağ ola başym. Babamın sen rap diýende her ýadyma düşdümi şu aýdym. Men kelläme gelmedi dogrusu. Bäh, näde bu arada sen ýatlap çykaryp ýetişdiň hamy? Ýatlap çykaryp ýetişip bu atawaýyň Mehri Cemal diýen aýdymy muny sahaba bilen işläp öwüşün berip öz döwrüne näçe ýaryp çykan aýdym da edil. Şu wagt sen aýdýan bolýan bar, atawaýyň janryna repam bar eken. Ataway barynjy getiren. Näçinji ýyl aýtdyk ha? Men bilişime görä 80 näçelerde ýalňyşmasam ýylyny bilemok, sen bilýänsiň onu. Menim toşna bilemok, ýöne şu 86-njy ýyllar men şu 4 ýaşlarymda men şula aýdymlar dinläp, şoňa yüreğime ýakyn görüp, şon Radyan başynda dinleýän aýdymlar da şu 86 şu 4 ýaş teorik şeýlere kafa edýär. Pir geldi sen var ýatlaýan şan hakyky men kelläme gelen. Onu Türkmenistana birinji rapy getiren Atawaý bolýar. Atawaý birinji rapaýdan Atawaý. Tuğalın bu urtopor raperlarymyz var. Karol kim da şunýal gurrunlar kim birinji getirdi, kim ikinji getirdi şunýal gurrunlar var. Bolýan onu şutaýdy nokot goýýar. Nokot goýýar bol Atawaý getiren Türkmenistan. Öňü ýok o var rap. Ýok, Ýok, şu kasetede ýa bir zatda ýazgysy saklanmaly şoň. Atawaý 86-njy ýylda şu rap aýdan bolsa da. Türkmenistanda men arkayn diýilýän birinji hiç ýylyk oňa söz ýokdur hiç ýylyk. Onun bu daşar ýurtda da 86-da känlämi kädýän mene esas rap. Biz şu ýanky Eminem'iň aýdymlary ondan soň bir şol döwür şol Eminem çykyrdy o şol. 90'lardan soň diýip. Olam 90'lardan soň bolýar. Indi şeýle bar sora wa. Känim sora bolan başara ýetýär, başym aslında babam rasem gowulýansyň. Başylar aýdym-aýdynyň arasynda çaý ýogurtlaýar. Gygynjak çaý. Su içsen näl bor başym. Bir hilek sen mara Aýsuwam bir hirrak toýlardan onun rapdan zatdan her ýerden soralar berdik bolýan mara bir hilek ýüzüň çyýzar ýany görýän mara. Şul mineralny su narzanny içip gördüňmi? Şeýle tagam ýumşak bokurdoňma diýä şeýle bir gowy täsir bar diýip reklam edýärler. içip görerdim. Ýöne bilemok näme derejede. Sen bir baha berip görani suwmuzy. Barzan bolýar.
Şul mineral yerden çıkan mineral. su Barjom'un öz marka. Bulun Narzannip markada. Ýöne ikisi şo aşap ýokary meňleşirät. Ýöne bul oňa görä ýumşagrak mı? Gowaken ýuwanjak gowaken. Näli çaýyň ýerini tutarmı? Ay çayın Çay yerini. gelecek zaten. Çayın Yok, yerini. gök çaya diyer. Gök çaydır. Ferhat şeyle bir zat. Ha. TikTok ýöredýän. Ha. Instagram'am ýöredýän. Ay Instagram yöredem ok. Häzir şu programmadan soň TikTok'da böleklerini goýamyzdy. Başymyzyň hem sadanlarymyzyň hem hemmesiniň TikTok sahypalaryny belläp geçer. Adamlar girin, görüň sungatyny, gyzyklanyn, görüň nähil talantlarymyz bizi Türkmenistanyna güýçlü talantlarymyzyň bardygyny, aýdyşlaryny, serişlerini garaz gyzyklanýan her bir zadyňyzy TikTok sahypalaryňyzda görüp bilersiňiz. Toýdan bölekler bar, Bar. şeýle oturuşyklardan bölekler Oturuşyklardan. bar, şeýle bir soragyny. Toy gyzyklymy, konsert sahna gyzykly? Men üçin toy gyzykly. Görünüm olayım kişinin seninle dilin bakışın bir dirildim şu yakışım düşüm var olar bibi düşüm olar bibi o bağda bağıydı geldi şol güdünle gönlüm vali Uşanama ondur talli olar bibi ondur talli olar bibi
Pirgelli, biz kızık sorular bilen dowam edelim. Sana meselem halipa esasan mı ya da producer esasan? Halipe esasen. Halipa esasan. halipe. Producerluğu özüme market bilýän ýa-da dogry. Muzykanda soradyk. Ha, Muzykant esasan bagşy diýip, o taýda bagşy diýdin. Sen näme diýen? İkisinde de gerek. Misal üçün käbir toýlara oturuşyklara bar ýatsa, aýratyn özünden tutýarlar. Käwat bar ýatlar her hil aýdymçylar gelýär. Ondan Sağlaşıp bilen bu. hawa ya tona girenok. Ya şonu alıp gidip bolanok da dürüst bir käbir bagşylar gelýär. Keypine sarasyn gelýär. Ondan şu taýda var bir sora var. Baba Murat, bu lişni sana. Şimdi pirgellerde diýsem bolýar bolyn, ne lişni sana diýen. Bir gün giýjäň ýaryna sen aýdym iş yapdyňyz. Şeylerak bir informasiýa geldi. Gatwy iş yapdyňyz, hemme zat gül ýaly. Ertesi gün hem şonu toýa baraňyzda bir hilek bolup diýen netijäňizi alyp bilmänsiňiz. Bagşydan bolmy, muzykantdan bolmy. Şu informasiýa ýadyma düşdümi? Yardım için. Ýadyma şonu. Pirgelli ýadyma düşdümi? Ha, yadıma düştü. Näme sluçy boldy şonda? Kümüş aydımda bollay. Kumuş aydymda. Ha. Nähirrak boldy tomaşaçylarymyz şuňa mä gatladyk kıldyr. Onu şu kümüş aydımda uzak gece havada soğuk, kat soğuk, kış. Yadıma şunu dekabr ya yanvar ayı. O toyallıkta yani onun içinde oğlum daşarda sahnan içinde şemalım üngümüzdün. O aydım otursa yan kümüş ana vat geldi. Buna günahı otayda illeri üşüye. Düşünüyor musun? İl üşüye de. Şuma özün elin orada juyuňa salýan adam ýylyny bilýän de. Indi men bir elim juyuňa salyp aýdyp bilýän. Ama iki elimi işlemeli. Onun toy ýesinden bir hil närada. Yok, o toy eýesi düşünmedi. O taýda ýöne bir kuplet nemet dillede şo taýda bolmajagyny bilip başga näme geçip. O baş temany ütgödip göni başgaýdyma geçip gitdik ona. Tablamalar. Indi Baba Muratsan şeyde bir zat bar. Şunýal sluç toydu başga nirede boldy? Sizde wakara kändir. Bir bäherdennemi bir ýerde ýagyşly şonýalama bir sluç bolan ýaly. Bäherden ne olaydı o? O şu bäherden. Bana jaň gelipdi. Aha. Bir oturuşa gelmeli. Onam ben toya gitmänkäm öňünden aldym. Toyuň üstüne alamak men onu. Aha. Anarky jaňadan aýdymça diýdim, men toyda bäherden var ýaly. Saat 10'ka gelseň bolýar diýdi. Sizem giýjä galdyňyz. Indi men buňa näde diýjegim bilem oga. O baran toyuňdan sen açan goýýarlar, şonu aýdarsyň da. Men buňa diýip bilem oga, aga men oturşum bar, ýör gidäýerler diýip bilem oga men buňa. Ýolum marda aşgawa diýip aýtmaly boldy. Indi näme etsegim bilem oga. Merekede millet o ýerniň toyuny özüň bilýän. Adam kän. On kam goloyla berdi. On kam goloyla geldi. Olam jaňa dip dur. Hudaý diýene Hudaý getirer diýe. Ýaşýardy. Ýaşýarda var bir hil onu etjek diýmedip bolmaýar. Ýaşýarda üstümizden suw esdi. Göçme restoran palata ulýany bilemok. Geçýän da birden nemelerde sörtdi. İçine suw esdi-de instrumentin bulağın knopkalarını deşiklerini çıktılar. İçinden suw ýertdänim zamkad etdi. Zamkad edip ritmda atdım, gidip durdanym saklap bolanok. Instrumenti. O da limonçky dowrly diýdi. Yo, halkaydym gidip dur. Instrumenti öçürben bolanok, saklap bolanok, diňe knopkany basyp tokdan sowurmasaň öçenok. Ondan buňa diýänler, agam Burada etmesen bolanok diýip, onun ahyr toy ýerine diýdiňmi? Toy ýerine diýip saatsız aýdym aýtdyk şo taýda. Bir aýdym saatsız. Agam blok ýat diýip bara şey diýip aýtdy o. Blok getirip bereýin niseler näme etjek? Ay.
Ay getirdi aýmel olmasyn hemet. Getir. Babam adam oturuşuga gaýtsak ol bulogun ýakaýyp durma. Gymmatdama bulogundan soňra bir oturuşga Yok, çykmaly. adam yakamak var var. Bilem o gaýany Hudaý jany saadlaýanlar da. Aşgabat eýlençek işleýdi. Gahtine düşdüm ýolda var agam inanmasyn. Instrumenti çykolundan çykaryp maşyny aýnany açyp ýanka şemalar tutup geldim de instrumenti. İşledimi soňam soň? İşledi. Bak ertesi gün ýam Yok, şogun oturuşuga baran ne yam işledi. Ay bärde bir zat çyga bawalyň biz onu tek bileriz. Şogun aýnany açyp instrumentin ýarsyny şemala tutup aýnadan. Bä. Guradyp bäherden gelýänçem indi gelip girdim. Hudaý jan işleýdi de diýen aýan ýatdy aňyrda. Bilýän. Tuolam. Nişon şanyny şutaýda ýene birji aýdym goýuraýlym. Näme aýdym? Näme haýhaýdym goýurady. Ýa rep aýtdyga. Mähir Cemal. Ha, Mähir Cemal. Mähir Cemal. Polnan aparatlarmy taýyn. Geçip çık doğruluğunu Mähir Cemal goýuralymy. Ha. Bolýa. Anyny Mähir Cemal'yň lýas.
Awal halipa aýdyňa dinledik. Daş etdiň, sazandan senin gulýaly birini zırap yadıma düşmän otyrdy, sen ýatlatdyň, gelecekdäki nesiller üçin biler ýaly. Gowuldy bu temamyz. Indi şulaýdym hakyny näme bir waka bolup geçen yer barmy, ýa gyzykly bir gurrun barmy? Sazandan senime hemije başlar bilen gidip otyrdyň. Pir geldi, ölenim aydan yerleriniz vardı, başka yerde çalan yeriniz vardır. Mehri Cemal hakkında bir aydı bilecek vaadın var mı? Asoby näme däl ýöne şunu göräýmeni okaýmalýalyk da. Son özüň agdynda gaýtarajak goýan ýetişip barany. Köp adam gaýtalab. Yok. Näçe wagt sarp etdim. Başym bunu gaýtalamany. Ay men onu gatty ýerden şol kulağıma nauşnik hep öýdäkilere müşahede etmejek bolup mantyfon bolsa ol öňol tank islanýan nauşnikler var tawa bir wagt. Şul tank islanýan nauşnik bizde onu sana häzir bir salymdan berjek. Bolýar. Şonu geyip şeýdip öýdäkilere eşitmediýärler, hiç kime müşahede etmediýärler goýdy giýjede ýatyp dinleýärdim şu atawary. O men şu Mehri Cemal ýatlandan soň menim çağı kam gaýtalýar. Sağından diýsin ýa-da şunu gaýtalap bolanok dogrusy. Özüň aýtjak bolsaň diliň çolaşýar. Diliň çolaşýar. Şo Eminemiň ýagdaýym şondan öňe çykan Atabay beresäňem halipan tüýs güýçli gorkodan datlarynyň tonlaryň galyp düşüp repe geçip ton janra geçip şunu ýaly aýtmasyň gaýratyn ýol boldy da. Indi sana bir soraw bar. Biz abyşny şunu ýaly nemeden şunýal peredaçamyzda şanlyş oldu. Viktorina şunýal oýunlar oýnaýar. Sen meselem Baba Murat bir gezek sen gulaňa nauşnik muzika dinläp otyrsyň. Bagşylarym, sazanlarym, esasanam sazanlar. Bagşyň aýdysyndan agzyndan näme gurulýanyny, doýanyň hereketinden köp wagt bilýärler dogry-da. Innalar Baba Murat şo nauşnik daksak. Senin bir näçe söz aýtsaň Baba Murat sen aýdan sözüň bilbilermi? Näme pikir edýän? Ay bilbilermi kädiýän? Barlak görelmi? Barlak görse. Hem bir nauşnikler alalyň da onu. Baba Muratcan bunu geýýän, muzykanyň goý berýär. Bagşymam sana bir näçe söz aýdýar. Senem şo sözleri doýdugyndan okap bilip bilmem. Aýdym. Aýdym da söz berýär men sana, plan sözli diýen Baba Murat'dan bilmedi. Bolýar. Hanını yoradık mı? Geýinmi? O muzikanın basyp goýber da öçüräými onu? Inni han Gurban Murat diýip gören näme bilýän ki? Gurban Murat. Täzen. Gurban Murat. Gul. Yo. Täzeden. Gurban Murat. Gurban Murat. Wo muny bildi, Gurban Murat'y bildi. Da. Mehri Cemal. Mehri Cemal. Mehri Cemal. Mehri Cemal. Wo Mehri Cemal bildi. Maşin. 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 Başlyk. Yo. Maşin. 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 Wo muny bildi, wo tugölemi aňyrdan. Alma. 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 Hal Murat. Yo, Hal Murat da, alma. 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 Ak Murat. Yo, Ak Murat da, alma. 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 O, alma. Kapı. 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 Hep. Happy birthday. Kapı. Karpız. Kapı. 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 Happy. Boldu happy. Yo, bolmaz. Hayır. Hayır. Kapı. Kapı. Temizlemek. Temizlemek. Ay ağrısı da bunu bilmedim. Bak, bilmem la. Temizlemek. Temizlemek. Wo. Yani muzika sözdeyken görýändim. Gidip durmuyor. Gün orta. Gün orta.
Günorto. Baba Murat. Baba Murat. Baba Murat. Wo. Gül. Gül. Gün. Gül. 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 Olma. Yağlık. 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 Yo patskazı det ben diyorum. Yağlık. Yağlık. Ay sağ ol. Ramazan. Remezan. Remezan. Hemmedat. Remezan. Remezan. Hemmedat birlikte. Remezan. Ay sağ ol. Bak. Bildin hemmesini. Sen bir iyi de kaldın. Yine Hayır, mi? hayır, yok. Hayır, yok, aynı. yok.
Ba Viktorinamda dinlik. Daş etdiniz aýdýan var, şeýle bir sağlaşyklyyor ýaňyz, şoň üçin begenýän ýöne babam raçsan saňa bir soraw bar. Hälen üns berýän bolýar, bir hilik aýanmy şeýle bereketlendirýän. Alжыra ýaňmy ýa-da näme bilemok, innige görä bulogyň aşagyny şo pedal basyp dursunmy, şonu hälen soraýyn bilmän otýar. Bu ennikmi ýa-da näme bu? Ya toýda zatda da bir şonýal suwç bolan ýerler barmy, näme hilekden? Yo, bula prosta ennik. Pedala basylýan ennik. O pedala da basylýan şeýle de. Dema öwrenşip durun ýöne toýa däl bir oturuşykda bolýar. Aha, näl bol? Wakara kandyrsy. O şey täz zamanna öýüň içinde salyp otyr. Ondan Türkmenistan halk artisti Hacı Yalnabetov geldi. Tuğulam. O halipamız. Yanına salyp otyrsun. O geldi. Bir elim ayağım sakla bilemem. Bir da diyecek geldi. Bah. Sonyalı alcıra ya olar. Bah, sağla bilmen öýdi alжыra ýaňmy, näme hilek? Salyp otyr. Ya birinji sapor çalsynmy Hacı Yalnabetov? Yok, ýöňem çaldym. Restoranna bir küçük gabat geldim men. Gowy. Ayağım saklajak bolýanna elim bile basam ayağım demedi bilmedim de öwürleyip ýerine öwürleyip bir da diýjek ýalla. Adam diýen gülýär gidip dur. Adamçylygam gowy bolmaly. Gafar ýaly. Adam sana gowdur hajy. Azar berýän ýere. Yok. Gaýdanna sağ bolsun. Sağ bollaşyp, hoşlaşyp diýen ýaly uğratdy. Buruşy bilema hiç da diýen ogam gülýärjek gidibem dur. Aydınlarım sağlaşıp gidip durduğum şu ayağımı sakla bilemek. Şu titrep durduğum o ayağım var. Ömrümü zamçanya olup kalacak da iyirine olup bir da diyaysalar. Ben pikir edýän sonundan galan travma däldir da. Ya senden galan travma. Ay, minin galan travma däl. Ýöne ýadymda galyp. Ýadymda galypdyr o. Hacıdan galandan gowun. Ondan ýene bir zat şu näme diýerler de planlasy, legendalar. Adamçylygy gowdar, lat diýerler. Men kent bilen toýda gabat geldim. Bir ýerden Aşgabat, birinji parkyň içinde. Şoňa tutdular. Bir onu alanada Halipa Akhomet Saparov gelýär diýdiler. Ondan alyp çykarsyňmy, hawa alyp çykarsaý bolar, gülýär bolar. Ogunan bir da bilemok, näme gaharym geldi. Nereye söyleyip gittim, bardım. Aya baradak dedi. Şundan gepark kalma hayınla. Her kim şu adam sıra gowdar lip bilýärler da Halipa Akhomet Saparov. Agyrrak diýerler da. Agar bir hili baradak dedem ýüzüň ýolup goýýar ýa diýerler da. Ay asyl bir hil sunwa diýişgärlerini nemede bolay ýa da. Sunwa diýişgär güýçli. Ondan islegine göre yetilmesen birden dik koyverme zatlar var. Şonun pikir Zamyçany eder. Zamyçany eder. Opşon äsgeren ok diýdiler. Eşitdim de men öň bir gabat gelen adamymym der Halipa bilen. Onu ay borlay diýdim, mäder barsam bulanmar zat diýýse diýip öz ýandan pikir edip şo wagt düşüp ýörnä şoňa Halipa bilen gabat gelsem sağ bolsun ýanky toýgy tordy bolup gujoklap yaman gowa demek o. Yo doğru. Akhomet Saparov var. İyi adamlar olur. Ýöne diýilýän gurrunlar diýjek bolýanmyr. Ananlam ýörmeller ekenä ýa. Yo, ola elbetde geçten dem olmaz görüngöz bilen ýa. Öz nimäňde tejribende geçirmesen diýilýän zatlar bilen nara birini bunaka. Sağ bolsunlar halipalar ýöne diýilýänler gurrun eken ol. Yer bolýar saňa şeýle bir soraw. Eşitişime göre seňe mära 2 san dostum bar eken. Gaty gow dostum biri Türkis Bäşiýew diýär. Selim Çariýew diýär. İkisem gow dostum diýdiler şeýle. Aýdymçoğlanlara. Bulara jaň etseň näder ka? Wagtama giç ýöne olaram toýdan ýaňy çykan bolsa entega ýatan nälerler. Ýankyala problemam çykdy diýsen näme diýär? Problemam çykdy diýsem işim ma diýärmi ka? Jaňy guraýmasam. Andarlak gören özüm dünýäler. Aýgyr aladam problemam çykdy diýip. Aýsyny jaň etjek. Bäşim fajaňa daýyl. Aýla. Birinji. Ağlanam.
Gaty alada berýänler. Yok, näme? Alada. Bir aladan problem var. O, gel- Yo, yanqıyalyk bel kararlar çağırdım ha. Şonu ýa bir da diýip. Bir kararyň ýanyna gel bilýän. Şäher merkezde şol. Alo. Tikkim gowmaý dos. O, wasa bol dos. Sizin kim? Tikkim nirde? Ha, tuwalama. O var. Tejen. Tejenli. Gelip bilýän. Nur ýagdy Toqqaýewiň ýegenjigi. Alada mı oldu diýip sordy. Tejenneden ma gel bilmeýär. Tejennem gel bilýän. Men bu Kim? Bir mesele çıkladı bolýan gaýdy bilmersiň bugun tejenden. Şugun nähädir gaýdy bilmeýärmi? Ha, walay. Bir sen gerekdiň-de şu saňa diýerek galdy. gün bir saat ýolda şu. Bir saatda gelip geçsen yaman oldu. Bir saatte geçsen yaman oldu. Ha. Hı? Gat soruşdu da kim bine sen gerek şu at gelmesen bolana hiç şey. Men aýdy bilemok ýöne telefonuna. Doğru. Ben bu çıkardım zaten bir param makineler sordu bilmem şefere. Ha, taksiler mi? O para kadar ama bir para çok oldu. Maşin bolsa minip gaýdy bilýän dämi? O zaman benim Bolly reska hava gaýdaýda. Ber galas. Alo. Näme diýip? Ber. Mehmet kim bir minut. Aýlaýyn. Ayla. Rasagay bolup, oňa jaňat bermem geljegini bildik boldy. Tuwalama. Tejenden gaýtjak dostuňam bar eken ho. Ya bular. Türk salamu aleykum. Aleykümselam. Oğum ýagdaýlaryň barmy görýän? Saman işläp gördiňizmi? Oo ya. Türkistan giýjäň şinde sen diýmada etdik. Baba Murat bizde var şanly şo gepleşiginde mihmançylykdagam. Şanly şo gepleşikde mihmançylykda diýen Baba Murat. Baba Murat hava. Oo. Baba Murat dostumuz. Şu wagt dostlarynyň birine jaň edellidik da gaty bir aladanma diýip bolýan. Tejenden geljek dost bar eken, dostum sag bol, taňry ýalkasyň. Doğru. Sen oňa jaňat maşin gözläp aladalanyp görme hemme da gowçuluk diýip aýdaýyn diýdim. Doğru. Bolýa. Baba Muratcan, suç. Suç. Aladara galym bolýan, wara dost olsun aýna sypdyrlar dostum. Tejenden bir sagatda gelip ýetişjek dostum bar eken. Şeýle dostum Gurban, ben Gurban ýaran. Allah'tan şonňa dostlardan aýyrmasyn, Türkiş bäşiň funap ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun, işlerine üstünlük Allah'tan. Başym saňa şeýle bir sorag bar. Ondan sizin kan wagtyňyzam kan alyp durjak gel. Bu gepleşigimizem uzak çekip ýadatmaly, tomaşaçylarym görünli bir gyzykly atmy, gyzyksyz atmy diýip geçip gitmediler ýalyk. O soragy saňa berjek Baba Murat ýöne oňa jogap bermeliler. Bolýa. Sana 3 tane papytka näme bir zat görkezjek, şunda näme bar diýip. 3 tane papytka berýän. Üçüsünden bilsen, Narzan, Nataktari, suw zat getirýän sponsorumuzdan sana sogadymyz bar. Bolýa. Şu çemadan tanıyanmı? Ay çimadan, kak çimadan näme? Şun içinde näme adamın var ha pirgezden menem bilem o. Hawa. Bizim bir şeyle var. Prodüserimiz var. Gepleşin aralarına bir zatlar oklak koyuver ya parahat adam. Hawa. Şu adam bir yerlerden tap bir da getirdi. Siz yok vaktiniz koydular. Başımızdan şunu sorak verdik. Tomaşaçılığım budan gıdıklan yamışın şunu yazdıklar. Men var şun daşyna seyredip ýa-da. Şu zady. Buna şu çemadan. Hawa şu çimadan var. Yan Baba Murat yılgır otyup bil ya. Ýa-da bayan şu bilemek adım toşnur. Ya garmon. 3 tane var aýdy bilýän. Ya keret şol. Opş maýdanada şu elle çalýan zat mı kalýan şeýle? Garmon ya bayan näme? Garmon ya bayan. Bayan o näme diýilýär şoňa? Men içinde näme adyny bilemek, dogry jogap bolsa dogry diýin, ýalňyş bolsa ýalňyş diýin. Bayan ya garmon idi.
Doğrumu? İçinde ýalyk dur. Açmaly Yo, mı? şoňa meňde şo 50 şunu ýalyk Yeniden papytka aýtsyn mı? Bayan, garmon. Onun nasıl näme Başga näme ady bar şoň? Dok bolýar. Akordeon mu? Akordeon o O garmon. No, şolar degişli şolatlara degişli zat bolmaz. Onun masy ýene Ay, aýtsa papytka. onun yok, onun başga yok. Açalyň mı? Açmalym. Oran değer olay. Bunun De. polyoçu destak ýal diýip, 1000 manat berýän açmalyk. Ye, aç. Aç maňa da gada 5000 manat berýän açmaly. Hoppa, getir beriyor aýyna diýär. Gatgal mollala kelimde. Reska ýöreýän 5000 manat. Näetdi gaýmyny duran bolmalla dedim. Açalman da. Aç. Aç görür näme aç. Näme zatladı? Maňa da gyzykly. Ana. Aýdysyň ýaly ken. Ho. Inni şul aýdýan zatlan bar üçünden biri. Ho. Ýöne men şun haýsy atlandyryşyny dogry bilmegim üçin Baba Murada sonra berýän. Baba Murad näme diýip atlandyrylýar bu? Bayanmy, akordeonmy, garmonmy? Akordeon. Akordeon, ha? Akordeon. Üçüncüsü akordeon da. Özüm ağam Katy köýüne zat o. sen modeliňe retro. Käbir ýerde 80-nji ýyldan gelinmiken zat diýendirler baran ýerlerinde. Dämi? Na saňa danym prodüsermuzdan retro sonra gelipdirdi. İşleyen eken özüm bağlı. Gün bir 2 sana hem çalıp görübilermi? Yönü men sana bir zadaydayn başyň. Edil sen ýal görümdün men bildim sewer öýmizde ulakardyň şun ýala galy bilen durýady. Daş meňde Daş meňde. Daş meňde gitdi da. Am babam razdan näme hem çalıp görjegim? Bolly. Yok, şo da yetik bize wara işleýişin görellidik ondan bir owadan heň zat çykaryp bilmezligiň akmal bularyny ýadygarlyk zatlar da düşýärmi? Inni şeýle bir sorag agam. Atawaýyň ýolundan gitdim. Atawaý halipa özgelli tekke halipan şägerdi diýip. Ýöne Atawaý bir döwürden soň öz ýoluna geçdi we öz izini goýdy. Mysal üçin siz Atawaýyň heňinden şu wagt gidýäňizde ýoluna. Öz ýolu var, siz hem oň ýolundan gidýäňiz. Inni diýel bir epes wagt geçenden soň meselen öňkü halipaň ýoluny sypdyrman gitmek bilen şagirt halipadan ozmasa kär ýeter diýär. Nähile? Odorsunmy? Ya özüň başga ýol çykarmak maksadym bar. Ay ozor nady biljekler. Ozorma da. Ay yok. Asyrda bir gelýän maşylardan ýa-ni. Ay ýok, şu asyrdan da 3 asır, 5 asyrdan bir gerek gelýän ol. Kän ýurtlarda. Kän ýurtlarda. Nohurny bassa da ho halipa. Diňe bir Türkmenistanda. Edil. Moj şoň ýolundan ýörep edil. Ýöne onuň daşlaşyp bolanok. Şo ýoldan daşlaşman, şoň ýolunda dowam edip, gapdaljygyndan ýöne edil. Şoň heňine ýöne aýdym döredip. Döredaýym ete kowa. Şu wagt döreden aýdymdan barmy şo heňlere ýakyn? Yok. Indi ýöne maksadym bar. Maksadym bar. İşleýäňiz my babamra? Ya arzu hyýalmy fakat? İşse seni mara näýli? Entek ýüze çykarasyňyz gelen ok, taraşlap otyrsyňyz da dogry. Öňküzat bilen ýygyna ýetip bolan. Şo da ýetik bize diýär. Kemine şahir magtymly hakynda soralanma bir zat diýipdir. Magtymly edebiýat äliminde diýipdir. Buğdoyuny orup gitdi diýipdir. Bize diýipdir, hoşosyn çöplämek galdy diýipdir. Sen diýäňem şoňa gelýär da dogry da. Magtymly hakynda kemine diýen ýoksa magtymlyň kemine de klassik şahirlanma diýipdir. Keminäňem öz aýratyn gowşa gyraýatlar ba bolyn. Magtymly hakynda sorapdyrlar şey diýip bolyn. Magtymly orogny ordy, bize hoşosyn çöplämek galdy diýipdir. Ay bidem şoň ýöne bir adam barda başym. Atly başym kölügüsünde galsaň, aýratynam ýol özüňçe de döretmeseň, ýene de seni Atawaý we Atawaýyň heňi diýip bilinler. Atawaýyň kölügüsünde ýetip gitmersiň. Ýa-ni şeýle bir sorag goýaly. Bak iz goýasyň gelýärmi? Ya da şo ýoldan şöhratlanasyň gelýär. Şo ýoldan şöhratlan, tamam.
Arda. Şo da ýetip. Arda. Hoş olsun çöple Ha, soğan bolýar. hoş olsun, çok beğendim. Şo bolýar, bu. Ay bolýar, bu da bir gowzat. Bu da bir gowzat. Ýaşul halipan iýdi gitmesin. Şeýle bir halipan iýdinden aýdymaýdan kän. Ha. Bir däl, iki däl tuwalymy ýaş oglundan soňky dowr gyzýarlar. Özüň duşşuňy sizden ulrak, sizden kiçirek. Inniki gelýän ýaşyň içinde de bar. Şolun içinde sen pikirine göre iň ýakynrak bar ýani kimdir diýip bilýär. Özüniň hem halipan iki san ogly, ikisem aýdýan kadýan aslında. Oňdaşyndan hem aýdýan kän. Aýdýa, o aýdýan ýöne aýdymlaryny doli we dürst yerine ýetirgen Juma Murat. Inni ýaşsan içinde diýärne Juma Murat dagymyň özü. Oldu da Juma Murat. Kuwat. Kuwat. Atawaýyň ulu Kuwat. Kuwat, Kuwatja. Kuwatja. Söz ýok Kuwatda. Öz oglundan massa görünmä ýanyň ma. Ýeni ýaş oglanlar ba. Ol bada ýöne esasy şo Kuwat gowy. Hemme kişi öz bolup bilen okda. Hemme kişi öz. Bir toýa iki sanak şowry ýollan gidýän adam toýa çagyrlanda näil bolýar? Goşuluş baýdy bilýän. Aýdyp bilýär goşuluş bawa. Goşuluş baýdy. Bawa bolýar. Beş sana Kuwat bilen hem boldy. olýar ki. Hawa boldy. Hiç ýylek eýle beýle. Ýok, hiç ýylek. Daşyndan käbir soraglar bardy. SMS-ler geldi burada gurşunýalak taýinlik görýäsdik. Sen bir udarnikçiňmi? Hawa. Depçi. Hawa. Perhat dogry dämi? Hawa, Perhat. Şu perhatsyz, perhaty köp toýa bile gidýär. Hawa. Perhatsyz bitsen näki ýekol. Gidesin gelýärmi ýa perhat bolmasa, ay alallar şunu dep bolmasa bolana udarnik diýärmi? Ya perhatyň ýerine başga ýerine alaýasyn gelýärmi käwat? Adamçylyk tarapyndan gaharyn getirýän ýeri barmy? Ay ol bana fadanlar bilen. Adwa diýen ýeri barmy? Ýok. Fadanlar bilen bagşyň aralygynda käwat o nime bolýar, näýek? Raznoglasiya. O türkmençe dol nime demekdir? Raznoglasiya bolýar arasynda. Käwat bolýar feýuşýaňam. Käwat bir hepdelep kekdelep gürleşmeýänim gelýär. Ba. Şol karalykda toý düşdi nämetçi? Ay şol karalykda toý düşdi. Gürleşmän çalaýan. Jaňa diýip yer ýaraşan diýmen orada. Sen sura daýman. Jaňa diýä, ýamaňa jaňa diýä boldy şoňda belletdi ýa. O şo aslan oy savmestni işleýär. Uje nimede bir toýa barsak sen men beýdeýin diýlen ýalakda uje bilýär. Komanda da bir-birini gowtanaýan her tarapdan Ha, o feýuşdan gyýgysdan käwat plus taraplaryndan bilýär, minus taraplardan bilip saýlaýanyz asır bildirmän, dogry. O ýene şo öz ýagyň ýagsy diýär. Öwrenşen ýagy. Daşyndan geldi, ente öwrenşen jagan wagt gerek da. Ýeşegen bolsa ýene öz ýagyň ýagsy diýär. Ýa, muny çerkadama görür beýdiýär. Yo, men oňa diýip diýdigimde, asy ýeşegen bolsa öz ýagyň ýagsy diýdi. Şu taýny böyle galyp men perhady urutjak. Ondan bir hep de oň bir aýala gürleşmä gezip bilmem, ahmal.
Inni şu wagt TikTok'da videoda alyan öýde zatda düşündüm ma. Ha, ha. Onun Repetitsiya. normal o repetitsiya atda ýaçylsa da spakoyn davay ilham geldi. Davay şunňala bas salyň zat dip bassan ýandyrda. Ha. Swobodnyraq bak. Şu videoların içinde bir şunňala dibara plastin bir zat çekilen video var. Ha. Şonu näme üçin çekdiňiz? Ya şo retro ýagdaýda meselem arkanda ýadyňa düşýän, öň toýlarda hal asyp bagtly boluň, zat party bilen ýazylýar. Şo Yok. tip bolsun niýet. Yok, ol ýa däl ol. Ha. Ol ben öýümde geçilýär aslında repetitsiya. Şo men ulujaýym. Onu şol ullukan aýna şol. Aynen. Aynen yüzü yapılan o. O neme de? İyidimiz var. İşte gök demi fon yalak bolup. İyidimiz o. Men tentik. Ol yok, ol ödümüz tutamız ol ullukan ayın o men mühim ol. Şu komentaryalarda da hatta sonra gelmedin plastik. Ay ol komentaryaların hemmesini aydı o. Her hile komentarya geliyor o. Her hile komentarya geliyor güler var. O bir komentarya gelipdir. Şuma sözüň agdynda da bir o komentarya gelipdir o. Öwlýän müjewir diýe ataway diýe 2 günlük uvalniýen ýa oý berip durýdy ýani. O azana sonýara komentarya. Halipa men edip. Taýtam hyzulanyr. Her hilje komentaryalar var. Bir ýyllardan Tomaşaçylarymyz şunu görseňiz, iýminni pirgelli üçinem babamra, üçinem gow komentaryalar ýa-da iň gow komentarya menden liçin sowgat badyr. Näli çözdürülmeýän hyýala komentaryalar bilen. Çözdür. Iň soňky soragyň biri. Men ýaşyrak döwrüm, bir dostum öýlenli. Bagşyň adyny aýtmaýyn. Emme dady pul berildi. Muzikantlar geldi. Toýuny çalyp başladylar. Ýöne bagşy ýok. Vay. Bagşy ýok, muzikantlar geldi, puluny öňünden alman. Bagşy ýok, bular çalyp başlady, zatdy bir aýdym, 2 aýdym gelin bilen gyýy toýa çykmaly bolupdy. Bagşy ýok. Ondan bolmady, owadan o klassdaşlarymyň biri bardy, owada toýlara zada gidýän. Muňa haýyslenip, olam men klassdaşymyň gullukdaşy. Gaýrat et bilen onu çykardy. Olam sen diýişiň ýalap, muzikantlar bilen ylalaşyp bilen o. Bu kawat olaydymdan olaydyma remix ýal geçýän ýerler bar. Onu muzikant gowlap bilen okmuny. Sadanna. Ondan muň bile toýa gidýän sadannasyny getirdik. Şol karady, başagay bol. Bulam ondan geçip bulam çaldy, muzikantlaram çay içip oturdy. DJ bolýan adamyň toýy etine arady. Öýlenip oturan oglan bagşy ýokdy, pırtseva çykmazak bolýar. O atlar pırtseva çykýardy geldi. Ay eýtdik, gaýrat. Bunu mindirdik, dar çözdük da dostlary biz. Iň soňunda toý guturdy. Muzikantlar näme diýsin? Habarlary ýok, bagşy gelmendir. Bizem näme diýel, pulu berildi. Indi muzikantlar biz çallyk diýe bagşam ýok. Guruluşlaryň bagşy bilen. Sen saganlyk tejribeňde meselem pirgelli bilen giden ýeriň bolsun, başga bagşy bilen giden ýeriň bolsun, şunňa sluç boldum, perit udaram galan ýeriň boldum. Boldy. Şunňa sluç boldy. Yaman erbet da şonňalak bolandy. Bagşyň ýerine de jogap ber bilen ok, dogry dämi? Ha, o neme taraby men almadım o toyu. Yok, o bagşy olan. Men tutdy, gruppa tutdy. Pulumy da berdi. Ýöne öýde gelmedi. Ondan sizden kesecek bolmadylar, pulumy gaýtar näme adam vermediler şunňa. Ýok, bir gul ýazjak oturduk, çallyk. Şo 7 volt gelýäkä, o dostuny getirdi, o tansyny getirdi. Birin kıyalak bol. Ha, şo sizin kıyalak boldy. Inni pirgelli bilen toýa gidende bagşylar öňünden alýada bilýän. Ondan size saganlara belki toýdan soň berýär. Men pirgelli bilen gidende şonňa albilmän toýdan puluny albilmän galan ýerler bolýar. Ýazga da soň berer zat bolýarmy? Pirgelli seyretmesen babam rahat tarap. Seyredem. Yok, onýal bolany. Saat üçin käbir toýlar. Bolýar. Haýys edilýär. Yo, o düşnük gül bar. Onu gidilýär. Onu başga da. Ya käwat puluny berip goýberýär, sadanman alýar.
adrak bolsa üstün sağda yavrum. Özünden sağlak koýuyor. Ha, Garab nära diýeden. Ne aradı eden o? Yok. Şolum mara bagşyňam abraýyny galdyrýan zat. Oh. Pirgeli sen şunýalak toy. Akkaz edip ya barmadyk ýerim bar. Yok. Toy alsan hukman bar. Awa, üstüne toyamalamok. Toy alsam üstüne toyamalamok. Ya misal üçün 5 manat aldım, şu toyu 10 manat getir. ertir gelip men 8 manat berjek. O toyun atkadette gelmeň toyma diýse men alamam o toyu. Ola kändir diýýän. Howa bol ya şunya goşa düşse gel ya. Şunyalak bol ya. Ýöne şolam mara bagşyňam fadandan memmek. O bir Bu işni adamyňam abraýyny Leviz. oturýan zatlar leviz diýip. Ha, o leviz var, o leviz. Oğullun içinde sen iyidini alıp gidecek bana. Ba, ul oğlum amma. Tuğulum. Ul oğlum amma. Hudaýa şükür. Ol kullukda şu wagt ýöne aýdy ya. Aydım. Aýdy ya. Gollu yanmı? Hawa. Sen aydanda da oyuňuzdakylar gollu da. Hawa. Bolupdur ata kes oğlu halal ya inşallah oğlum belki gepleşiklerde Nezip Allah ýol. belki görüşür, belki gurrunlaşır. Men de ýanlar diýdiňe. Menin känire Allah'a atay oğlum. Şeyle bir soru var. Ha. Bir şanly şowy, meselem Türkmenistanyň içinde diňe bir aýdymçy däl, her bir talantlar bolsun, gurrundaşyk geçirmek we täze talantlar ýüze çykarmak maksady bilen başladyk. İnşallah her professiýadan her hilek adamlary çağırmak islegimiz bar. Indi size şeýle bir soru. Şanly şowy nireden bildiňiz, nireden habarlaşdyňyz, nireden gördüňiz? Hani hal dipçima Perhat. O şol TikTok'ta görüpdir. O ya internetde görüpdir. Onu maňa maslahat saly şunýalak. Şowa. Şoňa barali. Belki gürleşik görür, belki bolar. Bizem gatnaşy bilersek. Onu şeýdem geldik siziň ýaňyza. Näli gowmy normalny geçdimi? O gydykly geçdi. Mene ýadamady baba o. O ýadamady. Aýdym aýtdyk. Dinledik. Bilbil o. Aýdym aýtdyk o. Babam raçan gowudyp çaldy. Ha. Ýöne babam radyň meselem ýa-ni elza soğumady ýaly yerimizden geljek. Ha o. Ýa-ni kumuş diýdikmi? Kumuş. Kumuş altyna urmady ýaly farladyk. Tejem gapdalyna goýduk. Emme da normal näme babam raçan. Gowy geçdi ha. Men siz bilen söhbetleşip edenme ören begen ýan minnetdar. Benim bilen begen ýa. Şeýle bir gyzykly söhbetleşik boldy da men özümde sorasym gelýän zatlar boldy. Tomaşaçylaryň sorasy gelýän zatlar soradyk. Allah jan näme işiňizde üstünlük, maşgalaňyzda awadançylyk, ırsal döwletiňiz kän bolsun, döredüjilik ýoluna danym ýoluňyz gösköni, hoşadan buğdoýa çenli galyp gitmek miýesler etsin Allah jan. Am senem nesip bolsa, atawaýyň ýolun bolsa gapdalyndan ýene bir şahy goşmany arzu edýän saňa. Belki Allah jan atawaýyň ýolu dogry, gapdalyndan bir şahyjy goşup gitsen, yeniden hasan baylaşsak o inşallah yani iş yap ören aydımlarında babam raçan yakın günlerde garaşýas. Belki Allah'dan hit bolsun. Bizim elimizden gelen näme kömek bolsa we Türkmenistanyň seredýän tomaşaçylaryny ýaýratmak tarapyny alyp gideriz inşallah näme elimizden geldigiçe. Gara toýda görşeli agam. Toýda du şol şeýle minnetdarsydy. Ömrümize ömür goşulsun. Biz şun bilen şany şo programmamyz jemleýäs. Mundan soňam haýsy uğurdan, haýsy kärden adamlar çağırmaly diýseňiz bizim kommentariýalarymyza ýazyň. Biz muny gözüňizde tutar we gelecekde şo gepleşiklerimizi alars. Kemçiliklerimiz bar bolsa, tanqidlerimiz bar bolsa hemmesini ýazyň. Iň gowy kommentariýalara silahlar berer. Mihmannamyza da bizim himayetkarymyz bolan Narzan we Natahtari napitiklerden öýlerini gülýaljak edip, soğutçuklaryny salyp goýberer. Allah'dan içip görün, belki gaýnaw suwuň ýa-da gaýnaw çaýyň ýerini tutmak akman. Mineral suwdur agam. Hoş sağ olun, Tanrı ýalkasyn, öýüňizde awadançylyk biz bilen galyň.